Salam Atawatan TV YouTube kanalynyň mehriban müştaklary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 24-nji iýunyna aksanyna. Harazmşalar döwrüne değişli altyn teňgeler Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkän öwrenşi muzeýine tapşyryldy. Meta bilen Apple emeli intellekt boýunça hyzmatdaşlyk eder. Ýewropa çempionatyna Şwitsariýa 1-8 finala çykdy. Gurban Berdiýew, Azerbaýjanyň Turan toparynyň tälimçisi boldy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaklar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Harazmşalar döwrüne değişli altyn teňgeler Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkän öwrenşi muzeýine tapşyryldy. Ýakynda Daşoğuz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň çäginden geçýän kerwen ýolunyň urundaky öri meýdanlaryndan bu ýeriň ýaşaýjylar tarapyndan altyn teňgeler tapyldy. Olar bu gymmatlyklary meýletine esasy Könürwünç döwlet taryhy medeni gowrukxanasynyň Daş Mesjid Halk Hünärmendleri muzeýiniň gaznasyna tapşyrdylar. Netijede tylla teňgeleriň käbirleriniň ýüzünde Harazmşalar döwletiniň hökümdary Sultan Alladdin Muhammediň we onuň kakasy Sultan Tekeşiň atlarynyň ýazylanlygy anyklanyldy. Gowrukhananyň ilmi işgärleri we hünärmenleri teňgeleriň tapylan ýerine ilmi gözlük işlerinde geçirdiler. Şonlukda bu ýerden Amy derýanyň köni akymynyň geçenligi anyklanylyp, gur ilatly ýaşaýyşyň ýyzlary ýüze çykaryldy. Alimler tarapyndan öwrenilen teňgeler Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkän öwrenşi muzeýine tapşyrmak meýilleşdirilip, değişli resmi namalar taýýarlandy. Netijede olar 22-nji iýunda geçirilen medeniýet hepdeliginiň açylyş dabarasynda gurrun edilýän muzeýe gowşuruldy. Munyň özi taryhy medeni gymmatlyklarymy gowrap saklamaň, olary ilmi taýdan öwrenmeň we geljek nesillerimize ýetirmeň döwlet ähmiýetli möhüm mezipedigini nowatda gezek aýdyn görkezýär. Meta bilen Apple emeli intellekt boýunça hyzmatdaşlyk eder. Meta Corporation we Apple kompaniýalary emeli intellekt tehnologiýalary, hususan Llama 3 we Apple Intelligence tassamalary boýunça hyzmatdaşlyk barada gepleşikler geçirdi. Wall Street Journal neşri bu arada habar berdi. Neşriň habaryna görä Facebook we Instagramyň eýesi Meta Corporation kompaniýasy özüniň sanly önümlerini Apple kompaniýasynyň üstü bilen iPhone telefonlary arkaly paýlamakda peýdalanmagy meýilleşdirýär. Maglumatlara görä Apple potensial hyzmatdaşlaryny Apple Intelligence ulanyp premium abunolary satmaga çagyrýar. Apple abunolyk girdejileriniň bir bölegini saklamak isleýär. Ýewropa çempionatyna Şwitsariýa 1-8 finala çykdy. Germaniýada dowam edýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyny A toparjydaky duşuklar tamamlandy. Şonuň netijesinde ýer eýleri Germaniýa 7 utuk bilen birinji orny eýledi. Şwitsariýanyň ýygynnysy bolsa soňky duşugyny Germaniýa bilen 1-1 hasabyna deňmeden oýnap 5 utuk bilen ikinji orny eýledi. Şeýlelikde A toparjasyndan Germaniýa bilen Şwitsariýa 1-8 finala çykdy. Bu toparçada 3-nji orny 3 utuk bilen Wengriýa eýledi. Olaryň hem çempionatda en gowy netije görkezän toparçadaky 3-nji orny eýleýän ýygynyň hökümini indiki tapara çykmak mümkinçiligi bar. Şotlandiýa bolsa 1 utuk bilen iň soňky orny eýläp çempionat bilen hoşlaşmaly boldy. Gurban Berdiýew Azerbaýjanyň Turan toparynyň tälimçisi boldy. Russiýanyň Dinamo Mahaçkala toparynyň başlygynyň geňeşçisi wezipesini işleýän ýyllaşmaz Gurban Berdiýew Azerbaýjanyň Turan topary bilen şertnama baglaşdy. Bu barada Azerbaýjan toparynyň sport boýunça direktory Samet Nasibow habar berdi. Onuň bellemegine görä 77 ýaşyndaky tälimçi bilen 2 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Şeýlekem bu şertnamanyň möhletini ýene-de 1 ýyl uzaltmak mümkinçiligi bardyr. Dün Gurban Berdiýew Baku şäherine geldi. Şu gün bolsa biz onuň bilen şertnama baglaşdyk diýip toparyň sport boýunça direktory Nasibow belledi. Gurban Berdiýewiň öňünde toparyň milli çempionaty oňa çykyş edip, konferensiýa ligasy ýarşyna gatnaşmak wezipesi goýuldy. Şeýlekem Gurban Berdiýew futbol akademiýasyny ösdürmek boýunça hem zähmet çeker. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek, hoş sag bolun.